Salam aleykum. Otursunuz sağman. Bum brat. Canın sağman. Karoç seret. Bu marafonumuzun 16-njy güni. Men aýtjakdadım maştaýdala bir minut şunu görkedeýin. Ne marafonumuzun 16-njy güni bugün $160 barmaly nesibedenden. Bizim maksadymyz izdiýalkylarymyzy hemmesini patriýat etmeliýen maksadymyz ýok bizimle. Bizim maksadymyz İşte görkezýäli günne 3% koymaly. Prosto günne 3% koymaly. Patriýat plusu edibem bilmeýän, edýän ýok wapşeýle. Polibom bir plus bolýa, we bir minus, bir kısan minus bolýa polibom diýjegimde. Opşym, o situasiýa tapýas, gelýän nädir? Targowlamyzdan 1%-dan ot balansa. Swetçilamyzdan her biri 30 sekund dowam edýär, izdiýalkamyzdan 1 minut. Gitti onu. Stadine açcan, indikator boyunca açcan. Näle bolýandan görýärsiň, product çykdy. Ulam periskadetlik körpede opştrendem aşağı barýar ýoşuk bilen. Birinci plusumuz ba. Yine gaýtadan 1% gelýär. Yine gowy situasiýa tapýas. Howlugamda wapşe howlugamda hiç kim ýedimizden howlanyp. Aýtdyma, buňky biziň maksadymyz balansynyň üstüne 3% goýas boldy. Luma yaman nara kızıklıca ken görela ulus time frame'de näil görkezýär. Beredinni şu switch'e adar şu ýaşyl liniýany şunu aşaklygyna kesip geçse ýokardan şunu ýaly gyzyl indikator çykýar prototypler. Şonu aşağı atjaz. Şonu näme diýär? Ştaýda atmetka çykýar, habar eder şu taýp baransaň switch. Işonda izdiýalkamda atjaz. Aka garaşýas howlugamyza okyan gaýtşymýaly. Neştaýy ön gaýtşymýaly. Ulu güýçlen aşağı düşen ýerde ştaýda bakowy trend bolýar, çalajala nakapleniýa bolýar da. Atnalýanlar, atýanlar, çekeleşýärler i reski galyp gidýär şullay. Opşam ştaýda ýa-da çödülýär. Aşağı şul koridordan aşağı probidese aşağı gitjegi, ýokary probidese de ýokary gitjegi. Ýöne maňa gyzyklusy ýokary gidermek edýän. Näşin ýaljak kiçike urwinler bar ştaýdalar. Bulam gyzyklyjy situasiýa. Şol switch adar ýapylýar, ýaşyl ýapylsa ýokary gatjasadyr. Ýan gaýtşymýaly ne bakowy trendden çykyp barýar ýoşuk bilen. Ýaşyl ýapylsa çäsýäne ýokary. Näşil patwirdzat etmedi, koridordan çykanyla ine çen we kolegos başdaýdalar. Şunu ýalyk bolup jyrny bolup çykmaly şollay. Jyrny bolup çykmalarym ýokardan täze switch açylmaly şu liniýamyzdan. Ýokardan täze switch açylýar, işo taýda ýokary gatja. Men de täzeden garaşýas, garaşy bu ýene aşağı görýän. Ýalanna proboyla allanmalar şunu ýalyk ýerlerde görýän. Mene çykdylar diýip ýokary gaçan bolsaň aşağı gidererdiň näme bulunla. Näşil ýoşuk bilen galyp näşil urwine gelmeli şu. Men gazamyn şu ýapylsadyr ýokary gaçanadyr 4 sekundda. Indikatorlarymyzam ýokary görkezýär. Bunymyzam bulam aklynyň ýokarysyna RSI-ym görkezýär. I plus ştaýda gap bolup açyldy, kiçirek gap baýna aralygyny ala. Bu görýäs opşamla näil golyp durýan.
Bol догоняли. Bu yöne по-любому yukarı gideyimeli yöne вопрос времени. İşte da göreceği короче ne mulyanına. Giderim karagel diyen ne şul urugine çennela. Beredin ne şma? Şul urugine çenne giderim kana diyen sebebi. Şul trendimde aşağı kesik geçti de. Liyoşukla aşağı kayıtmalı men hasarım anca görüyor tadır bunam. Bah, Rena Qatar'da oynayabım hatta. Qadarni qo'lman qatqo jadvalmanlar ravshunda. Bitcoin пока. Şuline karvaç veredin zirkalnine bulun probidetti retesta yeni de bärik geldi. Adır ştayda aşağı kaçyanadırlar şul süveçten sonra. Adır aştamam molya ve bolya süveçim kuturanını göreyim ne men. Olu görüyor adır ne şu kasanyum oldu da ştayda retest uğrayım. Ne bulan bir uровень поддержка şu uровень поддержканы probidesi aşağı aşağı ştaydan ne? Общий тренд sebebi aşağı qarya indikatorlarımızda aşağı korkadi. Qaraşa soğulukman. Görýän mine şu liniýany probide kesip geçip tasdiqla bilen ok bahasyna ýende ýokary gidýär-de şoňa garaşmaly biz aşağı çykynça garaşmaly. Ondan açacağız сделкам. Probide de gelen nokta etdi girecek yukarı üstayda probidesdeler. Aha. Görüyor tadır. Bolly karoçda tezden yine de 1% gelýär ştaydalar. Beredin bolýandadı. 3 gedek padriyat minus oldumy? 4-nji de plus alyp hem minuslarını perikrevat etdim şu atla. Yaptım. Ne yan qiyalak bulam. Bakovoy trend oldu ştayda. Bilenmi? Ulutillikli aşağı düşen yerde Bakovoy trend olýar bir adajyk. Satıcılar, alıcılar çekeleşýärler da edýärlerdanim. Ýende bu ultilliklerini yukarı giden mamende olya yine şu oldu şu atla. Benim men ştada bilýärdim şul Bakovoy trendden yukarı ya aşağı çykdygy aşdan bolýar da opşamlar ne de aýdysmy diýelim boldy. Mine. Opşam ýene gowja situasiýa tapgan gelýän. Ştada ýa-da aşağı goýýarýan. Ve indikatorlarımızda maşak dibayda otuyor da görüyoruz. Yine düğüm kaydışım yağlı niye определенность 50-50 yukarı gideceğim ne belli aşağı gideceğim ne belli yönü indikatorlarımızda aşağı deyip aydan son şunun için girdim ben şu hatta iyi yoşuk bilenem общий trendde maşak var ya yine şul ine kolegolar meni arkaya oturdan okla yukarı güç itip dur kakoydu. Bir sekund yetişmedi. Bir sekund. Böyle yani yok.
Vay be. Ay bol ya. Görüyor yani yok. Atşanımdan yukarı gökler ola. Yani aşağı giderim kadiyen sebebine indikatorlarımda aşağı korkuyor. Bulam. Opştren de aşağı var ya görelim hani. Tak bu da gon zamanlık. Yine 1% geliyor. Bah. Yine $1 işlemeler. Bir zelkamda alsa gülüyor böyle. Görüyorum yan kayçmıyor. Ne bakoy trend dolly şu уровень поддержка da. Поддержали de. Şonu probit etti yine gitti görüyorum. В общем, Hulkman yine bir zelka geliyor. Mesih edenden bollan aldınız. Ne seyredin adır şu aşağı gidip var ya da opştrendla yine şu yaşıl liniyamız kesip geçenine şunu product tip çıkıyor ya yukarıdan. Şunu aşağı atacağını. Ben biraz karışık böyle lan. Seyredin ne ştayda vardır ama ben haber ederi alıp çıkıp koydum. Ha bolun Karaşalı adır şunu ne diye böyle ne il yapılıyor. Yukarıdan indikator çıktı şunu alıp aşağı atacağını. Değiştik unuttum. Bollu yöredik. Dine seyredi oturuyorsun ne? Bah, böyle. Nemmesi çiriz dagonam turda arayız bu atla. Eğer var o dokunu bun. Görüyor musun? Böyle görüyor karar. Ne şulum kovmam ya da. Görüyorsa ştak gelip beç yapılsa yukarı açacağım. Eğer şu linyanı probit ediyor. Кызылым и уровень сопротивлениянын пробит ediyor. Şunu pробит ediyor da. Sonra pробит edenine aşağıdan şunu alıp kopyayıp bir aşağı indikator çıkıyor. Şunu yukarı açıyor. Ne opştrendam yukarı var ya all time frame'larda. Kalibon bu yukarı çıkıyor mu ya iru gişle. Hulkman çıkışına karışıp şunu izleyev kaçayarlar. Gepin gıyska yeri de var garaş. Başka yerde garaşlar yine u dinleniyatını koyduk. Şu linya gelenine göz haber eder de başka yerden gözlep görelim. Yine mamendini tutturduk da gepa seret bu aralığına. Neştayda adraşak girsek kolya şu switch switch kızıl bolup yapılsa yukarıdan şunu yalıp kızıl indikator çıkmalı product. Opştrendam güçlü aşağı var ya görüyor. O yerde açtık görüyor sadır ne yapmak görüyor. Bah, öyle. Böyle bugünkü planımızı karşı yaptık. 160'a geldik biz. Yine 16. günümüzü yaptık. Ertir $165 etmeli. Deredin instardın mi? Başta $100'dan başladık bizle.
günümizde $3 zatdan et başladık. Inni häzir başty $5. Soň $6 bolup gitýär bärlerde. Neme ösýäni balansymyň ösýäni bildirip başlatdy. Bolanna, olanlar. Saglaňyz ýanky Telegram kanalymda indikatorlaryň atlaryny nastroykalaryny görkezdim. Ýöne dogry ulanyp başarmasaň hiç indikatorym sana inniki boljak zady aýtmaýar. Men size bir aýdaýyn. Indikatorlar diňe öňkü bolup geçen zatlar aýdýarsaň ala. Ortaça bahasyndan aşağı gitdimi, ýokary gitdimi? Sen ýöne özüň şonu bilmeli, näde dogry ulanmalysyny bilmeli. Bileňmi? Onam Telegram kanalımda aýratyn video rolik edip düşündürüm. Dikmejik hemme momentlaryny näle ýagdaýda açmalygyny. Opşam saglaňyz, sagaman oturuň.